Gurban, sen göwnüň üçin edip oturna şu köne radiatör. Maňa gerek gel o. Başga bir gelen bolsa bara şuma. Könen ulanyp bolanok diýip aýryp täze goýanly. Berde ähli görnüşli radiatorlarymyz bar o. Bilýän sen göwnüň üçin edýändirin dost. Men başga kişi bolsa bara illemi ogamy, oglanlar maňa bara ýetişen oklar düşünýän bir zady. Daýrwas pulluja klientler gelýär. Gün başga zuguluşy men olar. Men nekillem army. Bere de Gurban şunu etmeleri de. Gelen nöwlet diýýär maňa. Salamu aleykum. Wa aleykum gowma. Gowm. Gowy. Şu maşyny dýalay. Şu dronyes bar. Radiatormy nämen bilemok. Maşyn goýkyçy gülýalet. Gelerna bir sagat. Mesele däl. Saýyn bolsun. Bolu problema däl. Gördüňdämi Gurban? Her gelen adam bilen aýra tüňürleşmeli. Şarta marta. Muňa diýilýär ho tehnika diýilýär dost. Bular ýar köne zatlar ulanymyda o inno. Gün täze pat Bu bolsun bilen nä bileýin. görýän Gurban. Ine saňa. Täze jetin goýandyr no dost. Assalamu alaikum. Wa aleykum. Mekan haýsyňyz bolýaňyz? Men mekan näme boldy? Şu radiatorymyz ýawalyň mara. Men guwanjy uratdyny. Kim gowanja? Halipaň. Ha. Şägirdim madyr diýdi. Ökde dursa diýdi. Şägirt olmasa kär ýeter diýämi? Ay şolar ýaza nakıl bana, bilýärmi? Dogry aýdýaň. Mekan şu gyzya. Maşynym mara şu. O, Gyzma ýaly edip bersene dost şunu. görýän oglanlar, ýetişen oklarla üst-üstüne laýkylen. Boşasyrlar, ana ojaga derde goýaýardyr. Özüm jaňa daýyrny, nomeryň ýazyp şol iste. Taýyn bolan özüm jaňa daýyrny taňa bara. Sen arkaýyn öýüňe gaýdy ber. Gaýraty döndü mekan. Sag bolun. Mekan men bir zada düşünmedim la. Näme düşünmedin? Birinji gelen bilene garagadyr bolluňlar. İkinji gelene ýüzem bermediňler. Gurbanjan. Birinji gelene gördüň ha, gapdanla gapçyjygy bar. Ýan jagadan hem pullu adamlar. İkinji gelene muga halipamam ýüregi düşdi däl o. Ýönüm adamy guradyp gaýrat et, bir gaýrat et. Öwredeni näme maňa? Ýönüm muga edip bermeli oň adamlary mutoran o. Ýönüm men adam bilen bar, muga edip bererler, men adam bilen bar. Bollu orada o. Haçana sela men oň zadyny muga edip bermeli. Mekan men taň bir zada aýdaýyn. O näme aýtsa? Bol men sözüm däl. Atawa bolar deň gelýän söz. Ay.